Karoçe nähili boldy? Men girdim-de diňläp oturdym. Serdar nemäni Hojanepesi kowdular bular. Hawa. Girdim, oturdym, girdim, girýin çykýyn, girýin çykýyn. Onsoň men girip bir oturaýyn diýdim, bular diňläýin nämesi. Sebäbi men bilip otyryn-da bu zatlar hiç zada barmajagyny. Onsoň girdim-de oturdym bir salym wagt. Bu aýallar näme, aýallar neme, olar näme, ýöne gürläp oturyberirler olar. Beýle, eýle, beýle, eýle, beýle. Soň men aýtdym, girende men aýtdym, aýal-gyzlar, hanym efendiler diýdim. Birden diýdim, iki aýdan, üç aýdan soň diýdim, bir zatlar bolmasa diýdim, Nury bilen Talypa neme, yrsarap oturmaň diýdim-de. Şoňa barjak, barjagyny bilip otyryn-da bu zatly boljagyny. Hä. Olaram, ýa biz düşünýäs, halkymyz şeýle, palan beýle zat diýip, bana Nury girip girmänkä maňa hüjüm edip başlady. Sen nirä barsaň dagy diýeň, palan edýäň, pisgän edýäň, filan edýäň. Şonda meňki tutdy. Men näme, men siziň ADH-ňyz bardy, men dagytdymmy, hak-hukuk Neme, nemeleriňiz bardy, ony dagytdymmy, ýa seň dernegiňi taşlap gaýtdymmy, men o taýda dagytdymmy diýdim-de. Gepleýän bir gürrüň bilip geple diýdim-de.